Sag bol durmuş. Sag bol bereniň üçin. Şükür saçagymda kemänok çörek. Ýöne adam çörek bilen adam däl. Oňa ondan başgada kän zatlar gerek. Sag bol durmuş. Sag bol bereniň üçin. Ýagyşlaryň üçin, garlaryň üçin. Ýöne ýagyş gara juda höwrügip, adamyň hasratdan ölmegem mümkin. Sag bol durmuş. Sag bol bereniň üçin. Il deňinde, ýar ýerine ýar berdiň. Ýöne ýaryň saçyn ýassyk edinip, ýatmak gursagyna syganok merdiň. Dahana söz berdiň waspyn diýere, Dost berdiň, şol dosta mynasyp saýyp. Dost kyn günüň gerek, duşmanam berdiň. Şat günümde aglap biljek, aglap biljek ajaýyp. Saglyk berdiň, duýgy berdiň köňlüme, Dözdüň meni gyşyň aňzak ýeline. Şu zatlaryň aşagyndan çyk diýip iň soňunda galam berdiň elime. Ýöne niçün mende kinäň bar ýaly, Ähli berenleriňi alýaň ýuwaş-ýuwaşdan. Ýa bu durmuşyň bolmalysam şeýlemi? Eýýäm aýra düşdüm nije deň-duşdan. Atyň eýerinde tans oýnaýyn. Ýolbars deý böwseýin oduň halkasyn. Köp zat berdim diýip gynama meni, Berenleriň üçin, berenleriň üçin Taňry ýalkasyn. Wagt ber, pursat ber, gyssama meni. Älem goşaryňa bir gaş kakaryn. Öňümde ak kagyz, elimde galam, Menem bir gün, menem bir gün. Bergilemden, bergilemden çykaryn.